Assalamu alaikum aziz dinleyenler, vatandaşlar, dostlar, doganlar. Men birinci geze şu videoda ekranda çıkış edýän. Dogrusu biraz çekinýän, tolgunýan, buning üçin de köp ötünç soraýan sizden. Ýöne men şu ekrana çıkmany özümi borçlu hasap edýän. Sebäbi ýurdun daşynda, içinde bolýan, edilýän edenetlilikleri, beýdüzgünçilikleri hem de bu ýollaryň ýapyklygyna göz ýumyp durmak ol ýalňyş hasap edýän men onu. Ýa göz yumulmagyny ýalňyş hasap edýän. Köpden bäri şeýle ekrana çıkıp gürläp yüzümü görkezmesem de çıkış edeýin diýip ýördüm. Ýöne dogrusy gorkýan, çekinýän biraz. Ýene bir gezek ötünç soraýan onuň üçin de. Soňra ine iýul aýynyň 20-si günü Halkyň Ses kanalynda bir ildeşimiz, ýani agamyz diýsegem ýa-da ýaşulymyz diýsegem bolýar, ýani tapawudy ýok. Şol ildeşimiz aýtdy da başda diýdi. Menem hiç komment ýazmadym. Ýazmana da gorkýardym, ýani ýazyp bilemokdym diýe de. Soňra ýuwaş-ýuwaş öwrenişdim. Deptere ýazdym. Soňra öwrenişdim diýdi. Menem şeýle bir öz ýanymdan ünüm bilen bir video çekeýin diýdim. Bu Halkyň Sesi kanalynda Sapar aga, Kemine, Halmurad aga, Aýdyn we başga da zenanlarymyz Olya Çarywna bularyň hemmesi çykyş edýärler, görýän. Şol çykyşlarda gyzykly, täsirli düşündirişler bolýar da dogrusy men indi şol her günki gurrundeşlikleri, ýani efirlere dogrusy serialy garaşýan ýaly garaşýan men şol kanalyň efirlerine, videolaryna. Soňra şol indi näme diýeýin? Şol diýe ýollaryň ýapyklygy hakynda, ýurdun daşynda kösenýän talyplarymyz bar. Olaryň enatalarynyň sesini çykarmaýanlygy hakynda her türlü ýani täsirli çykyşlar bolýar da. Dogrusy o çykyşlardan soňra meniň hem dogrusy çagalarym bar. Olar has beter küýsýän şol gurrunlardan, çykyşlardan soňra. Soňra diýen de näme sebäpden ýollar ýapyp, näme üçin ýurdun daşyndaky ildeşleriniň sesini çykarman? Bugüne çelli bugünne kaýıl bolup gezip ýörler. Menem dogrusy 2 ýyl sesimi çykarman gezdim. Ýöne hiçden hiç ýaxşy diýip şu gün çykdym. Ýani ekrana. Ondan soňra inşallah çykaryn, gürlärin şu terror hökümet agdarlayança, ýani agdaryança çykaryn inşallah. Ýollaryň açylmagyny talap edip her bir vatandaşymız şeýle çykyş etmegini haýyş edýän.
yüzüňizi görkezmeseňiz-de hiç gorkman, çekinmän öz içiňizdäkileri aýdyň. Bundan soňra beýdip kösem görmäliň watandaşlar, ýeldeşler. Köp sag bolun.